Dost. Men bi kän jowan dost diýýänim, jowanlaň bir bilmeli zady-da. Şu dünýäň lezzeti, dünýäň süýjüligi, hamana içgiň, halal içgiň süýjüligi. Ýa halal iýip-içgi, halal nikah, tamam şu dünýäň lezzeti, şuny gowy ýadymyza salyp gezmelidir. Şol lezzet geçenden soňra, Adama hoşlugy aýrylýandyr. Hamana düýn öýlän musafyratdam içdigiň, halaljak gowy-da saňa hoş geçipdir, iýipsiň, içipsiň, gülüşipdiň. Agşam öýe geleňde bir azajyk kelläň agyrysa, şo hoşluklaryň hemmesi ýadyňdan çykýar. Beýle dünýäň lezzeti azajyk-da. Dünýä. Ady näme? Dunýa, arap dilinde azajyk diýdigi, eý, bärije diýdigi, öz manasynyň özi şo. Hamana düýn nahaýat bir gülüpdir, keýp edipdir, halal hili-ha, haram hili-ä indi öz ýerinde. Halal hili. Emme dünýäň lezzeti geçenden soňra bir azajyk kelläň agyrysyn ýa agyrymasyn, äslen agyrymasyn kellesi. Bir uka ýatýa, turýa, Häý, düýn ajap gowy boldy-ha diýer, Emma hiç bir peýdasy ýokdy, tamam bolýardy. Gerekdir, tefri gerekdir, gülme gerekdir, iýip-içme gerekdir, olar gerekligi öz ýerinde. Emma şu geçenden soňram dige tamam bolýar. Öten ýylky bir hoş geçen ýeri gör pikir et-de gör. Aslynda tamam bolupdyr. Emma hamana bir adam 50 ýyl mundan ozal haja giden bolsa, Mekgä giden bolsa, 50 ýyl mundan ozal gidip, 70 ýaşynda bolsa, bir heýwere bir, bagyşlaň, şol hajydan gelip bir zalym bolup, heýwere zulum edip, dogan-garyndaşynyň hakyny iýip dagy şu hajysynyň nuruny içinden çykaramadyk bolsa, 50 ýyl üstünden geçendir, Mekgäň nury içinde bardyr. 50 ýyl gabra girer, kyýamada gider, nur içinden çykmaz. Kabul ybadaty bir mysal aýtyp durun-da. Tä uly türkmen doganlarymyz hemme kişi mydam zehniýetde durup açyk bolar ýaly. Dünýäň lezzeti halal-da bolsa geçdi dige tamam bolýar. Emma fezaýy ma'newi, fezaýy ruhany ha o-da hamana o öten ýyl biri ýa öňki ýyl ýa ol 50 ýyl mundan ozal haja gitipdir tamam bolupdyr-da. Ýok ony her kim özi bilýändir. Ol nur içinden çykmaýar-da. Ýaňky mysal-la, hamana bir adam on ýyl mundan ozal Mübärek Resulullah'yň dişini görse, Aý, on ýyl mundan ozal diş gördüm diýip, tamam boldy ki diýermi? Şuň wujudy hiç diýmeýär. Şon ol ruhunyň içinde çaýkanyp dur ol nur. Dünýäň lezzeti, indi ýaňky Hazreti Wailiň hormatyna bu gürrüňi aýdyp otyryn-da, şo patyşalygyň içinde her näçe gülüşende bolsa, gülüşdi, şo gün tamam. Gülüşdi, şo gün tamam. Gülüşdi, şo gün tamam we bir günde gara ýeriň eteginde tamam bolmazdymy? Tamam bolmazdymy? 1400 ýyl üstünden geçmerdimi diýsene. Alty-ýedi aý dag geçiren bolsa, ýene musulman bolsa Allaň gapysynda kabuldyr. Emma Resulullany görüp bilmeýärdi. Dünýäň lezzeti, ýene aýdýan, hatda halal-da bolsa, dünýäň lezzetinden çürim Din, iman, musulmançylyk ýa şejere mübärek jelesäni elden bererlik däldir. Indi gürrüňi Hazreti Sa'di altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly aňsatjak bir beýt aýdýar. Eger huşmendi bi ma'na garaý, Ki ma'na bemanet, ne suret zejaý. Beter, ýörite şundan çürim aýtypdyr da şo. Akyl huşuň bar bolsa, gursagyň nuruny, fezaýy ruhanyňy artdyr diýipdir. Eger huşmendi, bi ma'na geraý. Geraýyşyň, öwüsüşmäň sogap tarapy kän bolsun diýipdir. Ki ma'na bemanet, ne suret zejaý, bi iý, iç, gülki, owadanlyk, zereňlik, pul, mal, mülk, şunuň hemmesi akyp gitýändir, seň ýanyňda galmaz diýipdir. Emme fezaýy ruhanyň, emme sogabyň süňk bol, çüri, guma garyş, emme sogabyň ruhuňa çolaşyp dur. O seni diki göbermeýär. Aslen seni göbermez. Emme hatda şu el-aýagyň seni bir gün göberýär-de, senden hoşlaşýar-da. El, aýak, göz, gulagyň senden sowulyşýar. Emma eden sogabyň, ameli salyhyň seni goýbermeýär-de. Görnüp duran ak gürrüň-de. Emma gel günäň içine. Şu mahal ýaşap ýören zamanymyz heý äpet kän-de, seni Allahdan alyp galjak bolyp dur. Şo günä, şol haram bar, şoň garaňkylygy. Şuny gowja etdir bil. özüme we saňa gerek gürrüňdir. Şo günä garaňkyda şo. Ýagny şu günä öňki gürrüň adam ýalňyşar, emme günäň yzynda gezmer, ony ýadyňda sakla. Şoň yzynda gezip başlady, ýagny men indi dargajak diýip başladygydyr. Şoň köki gowşap başlaýardy. Küllen hysyrdap başlaýar, hyfyrdaýardy. Mutezelzel bolup başlaýardy. Günäň yzynda düşüp alyp gitse, indi muň öýi küllen öýüniň bernamasy garaňky bolup dargamaň bernamasyna gitýärdi. Halal bolsa uzak peýdasy ýok boldy. Oň haramy näjire peýdasy bolsun bir. Bir-de şu günä, meselem, kän naşa zamanda bir jowan oglan arassaja alyp gitjek bolsa işi barda, emme şuny bil agybeti ýokdur. Şuň agybeti ýokda. Ýene şu günäň içinde ýa bazaryň içinde ýa şuluklykda ýa danyşgada ýa her ýerlerde bu gürrüň seň bir lähze ýadyňdan çykýa. Oň dermanyny işte aýtyp bereýin. Ýöne şu mahal bilşini şoň agybeti ýokda. Şu giň ýerde hakylyň işläp duka, hakylyňa nur siňip duka, şuny gowja bil şoň agybeti ýokda. Yzy hiçda şoň. We şoň garaňkylygy şony çyn toba edip Allaň gapysynda ýykylyp bir ýüregi ýanmasa mydam on ýyl ýigrim ýyl gabryna girer şo günäň garaňkylygy şony goýberýän däldir.